Yaşlygymda men bir gyýda sataşdym. Gözleriniň ody ýürekde galy. Gyýzalida ýanyp duran ataşdy. Garaýşy bu goşa gözlemde galy. Nun gyýdyň içinden gözüňe iýler. Onky süngüm bilen söýüpdim näler. Ýazan hatlarma şaýatdyr şalar. İçin andım. Duda çörekde galy. Bir tomus giýjesi duşuşdykdan ha. Näme diýjek bolsaň diýber anha. Ah. Aslynda ýygra bolmasyn ansa. Başardadım ak goşa derekde galy. Garalu gözleri ýyllady ýalady. Alkymyň aşa gonnady ýalady. Dıkız bilekleri boýnady ýalady. Zadyly gülküsi gulakda galy. Gözellerin gözlerine hümmet bar. Gül gyýdlaryň gujagynda cennet bar. Şahir bolan bolsam şoňa minnetdar. Ol ýyllar nähili uzakda galy.